بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وصحبه أجمعين، وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما تدري نفس بأي أرض تموت. صدق الله العظيم. Hürmetli mümin Müslüman doğullu, Hudaý tebarek we taala hemmeňiziň etýän taat we ibadetlerinizi öz fazly kerem bilen kabul etsin. Allah'ın dergahına kaldıryan kollarınızı, açyan ellerinizi, etyen dualarınızı, sanayan tesbihat, takdisatlarınızı Allah öz fazlı kerem bilen dergahına kabul etsin. Bir celesele oturuşukla mübarek bolup, aytyan iştiyerlerden Allah kabul edip, hemmemize emel tevfiqini Allah nesip etsin inşallah. Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anh şu zamanada bizlere Müslüman doğullu bir buğuşluğu Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'dan yetiriye. Şu zamanada şu cemaatla Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anh Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın mübarek ağzından eşten zadını şu zamanada yaşap yören bizlere bir mucde daqadan bir buğuşluq edip Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'dan rivayet etdiye. Hazreti Ebu Hureyre Resulullah aleyhissalatu vesselam maňa enesine dua etipdir Müslüman doğullu. Burun Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam Allahümme habbib ubeydeke hâzâ, yani Ebu Hureyre radıyallahu anh ve ummuhu ila ibadikel mu'minin. Resulullah aleyhisselam Hazreti Ebu Hureyre bilen enesinin hakkında dua etipdir da. Ey bar Hudaya, şu sen bendeciğin şu Ebu Hureyre'ge ve şun enesini tamamı mu'minlere mehbub edever Hudaya deyip Resulullah aleyhisselam Hazreti Ebu Hureyre ve enesinin hakkında dua etipdir. Ve habbib ileyhimul mu'minin. İmam Müslim'in rivayeti. Ey bar Hudaya, Ebu Hureyre enesini müminlere mehbub et ve şi müminler de hemmesini şolara, yani Ebu Hureyre bilen enesine mehbub et deyip Resulullah aleyhisselam bilen hakkında dua ettir, mehbub olsunlar deyip. Şol Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayet etti ya Resulullah aleyhisselam'dan, şimal bizlere mujdeda, her gaysimiz bir yerden geliptir. Bir Hudaýyň kelamyny eşdeýli, bir din eşdeýli, din oturuşygy diýakadany, şundan her gaýsyňyz bir yerden turup gelipdirsiňiz. Öňçe Allah hemmeňizden razy bolsun, Allah hemmeňizden kabul etsin. Resulullah aleyhissalatu vesselam aýtdy: "Bada'al islamu gariba ve seyaudu gariba kema bada." İslam dini, habarınız var ki Resulullah aleyhisselam täze İslam dini başlandı bir garip bolup, bir ösek bolup, bir bigane bolaqadany zayıf bolup başlady. Ve seyaudu gariba kema bada. Peygamberimiz aýtdyr, şu başlandı näzir İslam garip bolup başlady. Bir zaman gelecek, İslam dini yine şu zira bolup galjak, garip bolup galjak. Fatuba lil guraba. İmam Müslim rivayet etdi, Müslüman doğullu. Cennet bolsun, saadet bolsun, günenmek bolsun, hoşluk bolsun, şu vaqtda dinine qaim durýan adamlara, Allah'ın halalışıdır, haramışıdır, öýlerin gawsaklaýarly. Ve şol yine bir izinde aýtdy Resulullah aleyhissalatu vesselam, şol garip adamla bir adamla azyk az bolsalar da sanlar belli, salih adam bolup ýaşaýarly, arasda bolup ýaşaýarly, kän adamla günäge mubtala bolan wagtynda. Kän adamla hatta Hudaýyň haramyn halal sanayan wagtlarynda, ay Allah'ın haramyn haram biler diýip ýaşaýan adamlara cennet bolsun diýip Resulullah aleyhisselam dua etdi. Şu zamanada ýaşap ýör ey musulman dogullu. 5 wagt namazy
gaýym durmaklyk az bolan zamanynda 5 wagt mescidine daýaw durmak siz ýaly imanlylyk bolan zamanynda Allah'ın halal haramı saýgarylmaýan zamanynda ey Hudaýyň haramyny biz eşders, harama barmar, Allah'ın halalynyň içinde gezers diýerleri cennet bolsun nipdir. Ýene bir de üstüne musulman dogalla. Allah öz gawwar ýanlaryny bir-birine sataşdyrýanlar. Allah öz gawwar ýanlaryny bir-birine kökleýändir, bir ýerde üýşürýändir. Gadryny bilin. Hudaý tebarek we taala hemme bütün musulmanlara gawlukda ýaşamak, gaw ýerleri üýşmek, gawlukda bolmak hemmemize nesip etsin inşallah musulman dogalla. Hudaý tebarek we taala ýanky başlan aýetimizde aýtdy: "Wa ma tadri nefsun bi ayyi ardin tamut." Ey musulman dogalla. Bir adamyň bilmeýän zady, emma her bir adam gawwar ýa. Hiç bir adamın bilmeyen zadı näme ýagdaýda dünýeden geçşegi, näzire bolup dünýeden geçşegi, nirde dünýede geçşegi, muny hiç kim bilmeýär. Wa ma tadri nefsun bi ayyi ardin tamut. Nirde sen aýryljaň, janyň berjegi, bir hiç kim bilmeýär musulman dogalla. Emma Hudaý tebarek we taala her bir adam näzire jan berjegini, haýsy ýagdaýda jan berjegini Allah bilýär musulman dogan. Emma ona bir alametle var. Hudaý sen bilen näzire muamele etjegini, dünýede ahir demin näzire çykjagyny, ýa kıyamet gün bolanny Allah men bilen näzire muamele etjegini hiç kim bilmeýär musulman dogan. Emma ona bir tahmin etip bolýar, ona bir hadisleri Hudaý taala bir alametler goýupdyr musulman doganlar. Rasulullah aleyhissalatu vesselam on baralaryny aýdypdyr sözleri. Şuma susayan adam nämen izinde gedýär musulman dogalla. Susayan adam suň izinde gedýär. Janyn berse de şoň izinde gezböke janyn berýär. Biz musulmanlar Allah'ın rahmetine biz fagir. Biz Allah'ın rahmetine susuz gezip gören adamlar. Tamam adamlar Hudaýyň rahmetine fagir. Ve entumul fuqara. Allah etýär hemmäňiz fagir. Allah'ın rahmetine biz fagir musulman dogalla. Eyni susayan adam suň ýerinde gezýäli, musulman adam da Hudaýyň rahmeti nirde waka diýip şoň ýerinde gelýärdi. Oňa insan näme ýagdaýda, näzire halatda jan berjegi mälimde, emma şoňa Hudaý tebarek we taala alametler goýupdyr musulman dogalla. Sen gaw ýerde jan meretin gelýär, biderek ýerde jan bermätin gelýär-da. Gaw ýerlerde kän görünipdir. Gaw ýerlerde jan meretin gelse, gaw ýerlerde kän görünipdir. Himmetin şoň üstünde bolsun, gaýratyň şoň üstünde bolsun. Ey musulman dogalla, şu zamanada adam himmet etýär şemat. İşimize himmet etýär, gaýrat etýär. Ya adam dünýesinden sireyim, bir az dünýeden sireyim, az umrumyzdan sireyim. Rasulullah aleyhissalatu vesselam aýtdy musulman dogalla. A'maru ummeti ma beyne 60 ila 70 ila 70. Men ummatynyň umry 60 bilen 70'in arasynda bolar diýipdir Rasulullah aleyhissalam. Men ummatynyň umry ýaşaýyşy 60 bilen 70'in arasynda bolar. Az adamlar şu 70'den aňryk geçer diýipdir Rasulullah aleyhissalam. Oğam şu az umurdan süreyim adam nagat himmet etýär, nagat sırfynýär, nagat gaýrat etýär musulman dogan. İşiňden süreyim. Ay bir jaý jagal alasak, bir jaý salasak, bir yer alasak. Ya oğlunluğumuzda nagat himmetler etýär musulman dogan. Sen hatta şumat hiç birimiz hemmemiz şoňsunda ha. Radide da bir balamız bir jiger güşämiziň eline bir tiken nursun. Himmetimiz bu gadri on refahiyetinin üstünde üýşürýär. Medares tätil bolsa, gaýra dowlatik iýermäne razy bolýar musulman dogalla. Ya hiç birimiz radide şol oglanymyz hatta el aýagyna bir tiken nursun. Ya gys karjak bolsaň, hasy garip gelinenne eýemçkine bir godaçylyga gelse, gyýdyň agzap başlasa, öýwami, jaýwami? Himmet etýär, muň ýerinde sırfynýar, görjek bolýar, näme diýip, zindegisi bir refahiyetde bolsun. Şonja gergüşäň bir hemmekşin etýän zady. Emma musulman dogalla,
Biz özümüz şu dünyamyzda himmet etişimiz ýaly. Ya oğul gyzyň dünýesinden sirim himmet etişiň ýaly. Bir adam öz oğul gyzynyň ahiretinen sirim bir azazyk himmet etse, şu dünýesinden sirim etýän himmetiniň ondan birine eger ahiretinden sirim etse, nagat imanly gawy bolmaly. Nagat musulmançylykly gawy bolmaly. Oğlun dünýesinden sirim bir az omurdan sirim ya özümüz ha. Hatta şumat bir bazara giden wagtymyzda hemmemiz muň içinde ha. Haýsy bir zady arzan merýär diýip ondan oňa gezýärdi. Emma haýsy bir ýerde arzan cennet alyp bolýar diýip gezilmeýän zamanyň içinde musulman dogullar. Biz gaw ýerlerde gezeyli. Canymyz gaw ýerde çykdyn diýip himmet etseň Allah da şoňa kökleýär. Hudaý Taala da şonu kökleýär musulman dogullar. Adam näzire aýryljagny, haýsy ýagdaýda aýryljagny bilmeýär. Mowzumyz şuň üstünde. Emma bir alamatları bar. Adam gaw ýerleri geziberse, gaw ýagdaýlarda boluberse, gaw emelleri ediberse, şo ýagdaýda da jan çykýar, şo ýagdaý bilen jan çykan ýagdaýynda da kıyamatda Hudaý Taalaň huzuruna barýar. Resulullah aleyhissalatu vesselam aýtýar: "Kema ta'işuna tamutun." Näzire ýaşasaňyz, şozure ölersiňiz. Näzire ýaşasaňyz, şozure ölersiňiz. Ve kema tamutuna tub'asun. Näzire de siz aýrylsaňyz, jan berseňiz, kıyamatda da şo ýagdaýda turarsyňyz. Sen hemişe isleýän gaw ýagdaýda men jan bereýin diýseň, şo gaw ýagdaý gaw amellere känet. Gaw jaýlarda men jan bereýin diýende, şo tallarda kän görün. Sen muameleň näzire boljagyny bilmeýän, emma şu alamatlar bar musulman dogan. Bir adam gawlykda geziberse inşallah şo ýagdaýda da jan çykyp gitýär. Om Hudaý Taala da kıyamatda sen bilen gawlaň arasyna oý sen bilen gaw muamele etýär. Hazreti Sufyan Thawri rahmetullahi aleyh kıyamatda men hesabymy adama mehrebanlykda, ýumşaklykda misal wurulýany kim? Enessa, ene ýal mehreban ýok diýilýär. Kıyamat gün bolanna men hesabymy aýa enenge çekdirjekmisin? Taňa mehreban enengdir. Ya Hudaý sen hesaba çekdin, Allah sen hesabymı indirsinmi diýilse, men öz enem şeýle mehreban hamrak bolsa da enemi hesabyny goýmaryn. Hudaýym men enemden maňa mehreban näde? Men öz hesabym eneme çekdirer. On sen şu dünýede ýaşap ýöken, gaw ýerlerde sen gawlykly bilen geziberseň, Allah da inşallah kıyamatda sen gawlyň arasyndan eder musulman dogan. Bir mollalaň biri, molla okyp ýören wagtynda jan çykyp, biçare bir wafa dünýäni äpberip gitýär. Oňam muň ostady meni ýerliýe jaýlandan soňra baş ucunda durýar. Resulullah aleyhissalatu vesselam da bir meyyeti yere defneden wagtynda baş ucunda durup doga etýärmiş da musulman dogalla. Bu ostad öz şagirdiniň kiçenräk oglanmışdyk. Muň baş ucunda durýar. Oňam muň başynda duqa ostady gülüpdir. Ýani näkile soraýar, "Näme boldy güllüň?" Onda bir ýoldaşyňyz, bir mollaň Garyryň eteginde muňa periştele geldi, soramana. Adam näme ýagdaýda, nämeň içinde gezip ýöke jan çyksa, kıyamatda da şo ýagdaý bilen turýar musulman dogan. Muňa periştele gelip sorady, "Men rabbuk?" Inne ol ustadyna Hudaý tebarek we taala bir keramet etip açyp kökelipdir da. O bolan ýagdaýy görüpdir. Bir kerametin üstünde gurrun etjekkä, ýöne biz ähli sünnetin aqidasynda keramet ewliyalardan hakda musulman dogalla. O ham gelip sorady perişte, "Men rabbuk?" Manasy näme? Sen Hudaýyň kim? Her bir adam garyryň eteginde jaýlananda soralýan zat. Hudaýyň kim diýip perişte sorapdyr. O molla okyp ýören wagtynda sarf we nahw okuyýarmyşdyk. Sarf we nahw mollalaryň okuyýany gawaid-i arabiyyn biljek bolsa şonu bir geçirmeli bolýardy. O ham bir molla oň jawabynda "Men rabbuk?" Sen Hudaýyň kim diýip sorapdyr da. Muň jawabynda Allah diýmella, ol hüjrede gezip ýöke aýdyşyp ýören zady, tekrar edip ýören zady şola bolansaň,
Men Rabbim Allah diýme, ol zat etmän ol mer Rabbukun özüne jogap beripdir. Ay mena mubtada Rabbukda habar bolýar. Biýe kişik mollalan ki menden bir gynrak zat sora diýipdir periştege. Am perişte men şeýle jogap beren wagtynda gülüpdir. Om Allah'ın rahmeti de ona duş bolly, men de gülýänim şondan silen diýipdir. Adam näme ýagdaýda gezip ýören bolsa musulman dogully, şo ýagdaý bilen dünýeden geçmek we şo ýagdaý bilen turmaklyk bi Rasulullah aleyhissalatu vesselam'ın aýtýany. Kema ta'işuna tamutun. Nazreten ýaşasaň şo ýagdaý bilen dünýeden geçýän we nazre dünýeden geçsen kıyamet günde de sen şo ýagdaý bilen turýan. Oha minni bir alametle vadidik da sen ýaşap ýokak ey musulman dogully. Şu jamiede ýaşap ýokak. Sen eger musulman dogullyň beraberine afwu gözeşdiň ma bolsa, sen ýaşap ýokan gözeşli, muhabbetli ýaşasaň kıyamet gününe Hudaý Taala da sana muhabbet etjek. Kıyamet gününe Hudaý Taala da senden geçecek. Sen tewazu etýän bolsaň, sen musulmanlyň beraberinde tekebbür getirmeýän bolsaň, kıyamet gününe Hudaý Taala da sen bilen şeýle berhord etjek. Bir sahabalyň biri Rasulullah aleyhissalamy görmändir musulman dogully. Evvelin bar geripdir Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamyň görmäne Rasulullah aleyhissalama garşyn. Giripdir bir mejlisin içinde näçe nefer bolup aralarynda Rasulullah aleyhissalatu vesselam da otynmyşdyk da. Om aňyrdan gele kadany şeýle gözläpdir, hemme oturally deň bolup oty. Araňyzda Peygamber haýsy biriňiz bolýaňyz diýipdir. Yani aňyrdan gelen adam Rasulullah aleyhissalamyň tawazuny gözleýän musulman dogan. Aňyrdan gelip girip meclise oturallar gözläpdir. Peygamber Rasulullah haýsy biriňiz bolýaňyz diýip sorapdyr. Ey musulman dogally, hem saýety bilen ýaşap ýa bir muşkeli bolsa gastyndan mar başarmaýa. Ay oňa bir gurury bar, ola bir hiç kim bilen bir habar atyp bolanak oňa. Rasulullah aleyhissalamyň tawazuny gözleýän musulman dogan ya bir makama yetýän, biraz serwetiň artýa. Diweriňden adam gelmelläten. Ya bir işe durup dursaň, berden barýan adamla senden bir hiç de soramalla, sen bir makama yetdiň danne. Rasulullah aleyhissalamyň makamyndan ulakon makam mı? Tawazuň wede. Giren adam haýsy biriňiz Rasulullah diýipdir. Rasulullah aleyhissalamdan öwren. Tawazuy, furuten molmany, pisbelligi, bir makamy ýetende, bir az malyň daraýyň artanna. Sen döwrüňden adam gelip ay ola bir gurur, şu kep bilen tanylmak, ay ola bir magrur adam diýmeklik kıyamatda da sen şolaň arasyndan gopmaňa sebep bolýar diýe ulamalar. Adamlaň arasynda bir hemmeň diň bolup ýaşamaly. Rasulullah aleyhissalatu vesselam bir sahabalaň biri aýtdy. Men Peygamberimiz kabul et musulman bolmadymdan önce Rasulullah aleyhissalama aýtdym, 2 aýlap maňa bir möhlet ber, görjeksen hak peýgambermi? Rasulullah aleyhissalam maňa aýtdy, 4 aý sana wagt berýän. 4 aý maňa wagt berýän idi, emma birçi Rasulullah aleyhissalamdan bir zady gördüm, şo bilen musulman boldum. Burun Rasulullah aleyhissalam sahabalar bilen gelýär, ýanyna sahabalarymyň hemmesi oje ihtiram bilen gelýär. Yolun kenarında bir zenana, bir miskin zenana. Men bir müşkilim ma diýdi. Rasulullah aleyhissalam şol adamlaryň hemmen saklap ýanyna baryp kulak asyp oturuverdi, kulak asyp oturuverdi, kulak asyp oturuverdi. Şo taýda bildim peýgamberdigini kabul etdim. Yani adamlaryň özü bilen adamlaryň arasynda ýaşaýar. Sen bu taýda tawazu kökesen, Allah da sana kıyamet gün tawazu kökezer musulman dogan. Sen bu taýda rahmetden kıyamatda Allah da sana rahmeder. Yani şu ýaşap ýökan sen näjere ýaşap ýön? Ey musulman dogully, bu gurrun açsaň açyk gidivermeli ha. Ýöne özümiz bir hesaba salaýlyň, özümiz bir mizana salaýlyň, özümiz bir agyr yeňil edeýliň. Biz ýaşap ýökak näjere? Aya Hudaýyň buýruklarynyň içinde sırfy niýetmi? Musulman adam eýni balyk ýaly bolar diýipdir Rasulullah aleyhissalam. Balyk niýran gawwarýa, suw gawwarýa. Balyk sen bir awudan gullan arasyna getirdi okla o taýda keyif etmeýe. Musulman adam da Hudaýyň rahmeti bir derýa ýal suw bolsa, nirde suw waka diýip şoň ýüzüne gedýär da. Nirde sogap waka diýip şoň ýüzüne gedýär. İrhamu turhamu Rasulullah aleyhissalam aýtdy.
yaşap ýökäňiz bir-biriňize rahmedin, kıyamatda Allah size rahmeder. Wagfiru yaghfirillahu lakum. Bir-biriňizden gözeşdedin, geçin, Allah da sizden kıyamat gün geçer. Men la yarham la yurham. Haýsy bir adam rahmetmese yaşap ýökä, kıyamat gününde rahmedilmer. Yani sen yaşap ýökäň, eteňdäkile her kim bolsun, musulman doğanım, şuna rahmedeyin, şundan geçeyin. Ştada rahmetden kıyamat gününe Allah sana rahmetçek musulman doğullu. Resulullah aleyhissalatu vesselam aytýa, Hudaý tebarek ve taala 100 däne rahmeti var. 100 rahmetinin birçi dänesini yere düşürtdir musulman doğullu. Şo birçi rahmeti tamamı insanlaryň arasynda, tamamı jynlaryň arasynda, hatta heywanlaryň arasynda şo birçi rahmet paýlanypdyrda. Oğam şu birçi rahmet hemme kişide bolansaň adam bir-birine rahmet ýe. Hatta bir vahşi heywanlar da öz çağasyna rahmet ýe. Näme şu 100 rahmetin birçi dänes dünýäk iňende şu rahmet paýlantyr şolaryň arasynda. Emma Hudaý Taala 99 rahmetin kıyamata goýupdyr. Näme diýip kıyamatda men bendeleme rahmetçek diýip goýupdyrda. Oğam mahrum kim? Bir dünyada rahmetmese kıyamatta rahmedilmer diye Resulullah aleyhisselam. Bir dünyada hiçbir yüreğinde rahm bolmasa kıyamatta şol adam şu Hudaýyň 99 rahmetinden mahrum galsa şol adam mahrum musulman dogullu. Hazreti Aişe radıyallahu anha aýtýar, bir gün eçerik öýümizde bir zinane geldi, bir miskin, bir serwezi belli, bir garyp zinane geldi. İki däne gyýjagyny göterip şu wagtda öýdäki bazat 3 tane hurma barmış. Hazreti Aişe enemiz yankı gelen zenanam evini uzatypdyr musulman dogullu. Oham ol zenana birini bıgyzna, birini bir gyzna berip, 3 hurma da birini öz agyna saljak bolanna, o çağalar maňa bera da maňa bera bolanna, bir ene da merhameti var, rahmi var öz balalaryna. Öz agyny salyp barýan hurmany ortasyndan böl akadany her gaýsyna ýardym beripdir. Oňam Hazreti Aýşe aýtdy, "Min edeni işi meni aňaltdy. Resulullah aleyhisselam gelenini Resulullah aleyhisselama aýtdym. Bir denane geldi, şeýle 3 tane hurma goýdum, ahyrky öz agyna salyp barýan nady böl akadan oň agyna berdi. Ene nagat mehraban, nagat rahimli diýip aýtdym. Resulullah aleyhissalatu vesselam aýtdy, "Innallaha qad awjaba laha biha al-jannah aw a'taqaha minan nar." Şu edeni işi öz balalaryna rahmedensen Allah şonu otdan azad edip cenneti berdi şoňa. İmam Müslim'in rivayeti musulman dogullu. Yani weze öz çağasyna rahmet diýen adama, rahmet diýen zenanaga Hudaý Taala şu sebepli cenneti berdi. Hatta Ustadımız Abdülcebbar ahun tağsir aýtdy. Sultan Mada ahun tağsir Kuddise sirru atyna minýätdi. Aty bilen bir defa çykmaly bolsa, bir defäliň gitmeli bolsa, atdan düşýärdi, mala rahmet ýetdi. Eziyet bolmasyn ýakydan öz gapdalynyň defa piýada çykýardy. Yani mala rahmet ýemişler musulman dogullu. Bizim yaşap ýören wagtymyzda nagat adamlar var, bir rahmetli adamlar var. Sen bu dünýede halka rahimli bolup ýaşasaň, Allah da sana kıyamat gününde rahmetçek musulman dogullu. Ya inni Sultan Madahun taqsir atından düşäkadan mala eziyet bolmasyn diýip rahmet ýemişdik. Men bu bahsyň içinde, müň içinde gitjekkä musulman dogullu. Şumat kän bolýan zat her wagt fesad o fahşa o günäli Hudaýyň süýmeýän zatlary ýüze çykyberse, häzir bir ummatlarda görünmedik dertle şol ummatyň başyna geler diye. Näme diýip heýwana rahmedilmeýe, güçükler uruşdyrylýar. Nagat heýwanlar gana bolanýar, nagat olary eziyet bolýar, zezir bolýar. Sen heýwana rahmetmeseň Allah sana kıyamat gününe rahmetmer diýip gorkmaly musulman dogan. İrhamu turhamu. Pes yaşap ýören wagtynda sen işi yaşap ýöken rahimli bolup ýaşasaň kıyamatda Allah sana rahmetçek. Sen gözeşli bolsaň Allah da senden geçecek.
Sen şu yaşap yokan nezire bolsa kıyamatta da sen şojara şu alamatlı bilen dünýädeňiz şu alamatlı bilen turjak musulman dogolla. Hazreti Zeyd diýen bir sahaba ibtidai İslamda Ebu Sufyan musulman bolmadyk wagtyndamışdyk bu ibtidai İslamda. Ebu Sufyan bir Zeyd diýen sahabany kän eziyetleri berýär. Hatta mani şol İslam dininden öwürjek bolup boyundan tanap geçirakadan Mekke'den daşary çıkarttyr, edam etjek bolupdyr. Kän horlap o Zeyd diýen sahabany radıyallahu anh. Boyundan tanapy geçiren wagtynda şu ýagdaýda duka Ebu Sufyan aýdypdyr. Ey Zeyd diýipdir. Sen nagat horluk gördün, nagat hegaret gördün. Sen şygat iýiliň içinde şeýitdik. Sen isleýänmişma sen duran ýerinde sen peýgamber diýip ýön Muhammedin aleyhissalatu vesselam şonu getirip boyundan tanap atsak sen isleýänmiş onu diýipdir. Hazreti Zeyd näme diýipdir musulman dogolla. Sene min jaýymda şu taýda dursun diýäňmi? Rasulullah aleyhissalam hatta duran ýerine şu duran jaýyny aýagyna bir tiken nürtmäne razy diýipdir. Sen getirakydan boyundan tanap geçirmäni aýtýanmy? Duran ýerine aýagyndan bir tiken geçmäni men razy diýipdir. Şu wagtda Ebu Sufyan gaharlanıp şu Muhammedi sahabalarının gawurşyaly hiç bir adam şeýle gawurulmet diýip gahar etipdir. Ey musulman dogolla. Sen Rasulullah aleyhissalam'ın ýylyna şu sünnetleri diýip gelýän bolsaň, sen Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın şu ýolları diýip gelýän bolsaň, sen Rasulullah aleyhissalam'ın şeýle muhabbeti bilen ýaşaýan bolsaň, bir aýagyna tiken dürtmäne razy bolmaýan Zeyd sahabaň ýylyna düşüp şeýle muhabbetiň bar bolsa, Kıyamet gününde Rasulullah aleyhisselam sana ot degmäni sen oda düşmäni razy bolarmy? Hiç wagtda bolup ýörmer. Sen Rasulullah aleyhisselam'ın muhabbeti bilen ýaşasaň, Rasulullah aleyhisselamy sen şeýle ýoluna ýaşasaň, sen hakyky ummat bolsaň, Hazreti Zeyd'in muhabbeti bizde bolsa, kıyamet gününde Rasulullah aleyhisselam sen oda düşmäni razy bolarmy musulman dogolla? Hiç wagtda bolmar. Ya hemmemiz insan musulman dogan yaşap ýören wagtynda adymyz üstünde insan niýdigi näme? Zayıf yaradyldy. Hemmemiz zayıf yaradyldyk. Her kimiň bir hatdy bar, her kimiň bir keşeşi bar, her kimiň bir tawany bar. Şu dil bilen eziyet bermek, hasda bir meri saklap duran bolsa, ya bir meselem bir ma'lurak çağasy bağlasy bolsa, onu gapdylan dil eziyetleri berip durmak. Ey musulman dogolla, zulüm diýäniň hökmen biriniň golundan tawlamakda bir azy kefaýetmek da zulüm bolup düşýär. Onu derdiniň üstüne dert goşýan, onu bir azy kepler aýtýan, bir meri saklapdy, bir çağasy ma'lul bolupdyr. Sen onu bir azy kepler aýtýan, şuda bir aňyrda zulüm musulman dogolla. Adam gorkmaly, men Hudaýyň gaharyna da düşämäýin diýip. Her bir suutdan soňram hubut bar. Adam bir defa galsa etek gaçýandyr. Ey menne gaçamaýyn. 10 gününnäki maňa gelämäsin diýip bir adam gorkmaly musulman dogan. Zulüm diýäniň hökmen biriniň golun tawlamaklıkda sen azy kefin aýdyp bir musulmanlara eziyet berip ýörseň şo da zulüm musulman dogan. Hudaýyň gaharyna düşämäýin men ýaşap ýökem. Gorkmaly zat musulmanyň. Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselam aýtdy: Hudaý tebarek we taala cennetiyle himmeti cennete giren wagtynda Allah inşallah hemmemize nasip etsin. İmam Bukhari, İmam Müslim'in rivayeti şu musulman dogolla. Cennetiyle himmeti cennete giren wagtynda Hudaý tebarek we taala aýtjak cennetin ähline, cennetdäkilere, ya ahlal cenne, ey cennetin ählileri, feyekuluna lebbeyk Rabbena ve sa'deyk. Ey bar Hudaýa lebbeyk, näme aýtsaň biz sen desturunda, biz sana motiv ey bar Hudaýa diýip cennetdäkile aýtjak. Hudaý Taala hem cennetilere jawaplarynda aýtjak: "Hel razitum?" Ey cennetdäki bendelim, razi bolduňyzmy men beren zatlama? Cennetdäkile aýtjak: Ey bar Hudaýa biz näme diýip razy bolmaýly? Sen bir cenneti berdiň, bir nazo nemeti berdiň. Biz muň üçin ne gezip ýörs? Ey bar Hudaýa, mundan aňyrda näme islegimiz bar biziň? Biz muňa razy bolman, näme razy bolaýly? Ey bar Hudaýa diýjek cennetdäkile. Hudaý tebarek we taala aýtjak:
mından ne edafarak size bermeyinmi? Cennetdekiler çık, ey bar Hudaya, mından edafarak ne maka? Mından edafa ne olmalı? Allah şu taada aytacak. Men razıçılığımı size verdim, indem meylek menden qahar görmersiniz. Men sizin hemmeňizden razı boldum. Cennetiyle cennete girenden soňra Hudaý Taala razıçylygyn berýär. Oğlum dünyada yaşap yokan, ey men Hudaýyň qaharyna düşämäýin diýip gorkmaly musulman adam. Bir ýerde kefin bilen eziyet berip, dilin bilen eziyet berip, ağzı kef aýdyp, on derdinin üstüne dert arttırmaklyk, ey men Hudaýyň qaharyna düşämäýin. Musulman adamın gorkmaly zat dämiş, musulman dogully. Biz Türkmen olanlan bir imanın içinde yaşan millet, musulman dogully. Hazreti Qosmere dahun tağsir, biz Türkmenli olanlan bir imanın içinde imana daýawdyryp Hudaýyň razyçylygynyň ýerine gezýän milletli biz. Hazreti Qosmere dahun tağsir, biz jergelen ýurdundanmışyk, musulman dogully. 5 ýaşa ýetmäke Qur'any ýatdan okuýamışyk. 5 ýaşa ýetmäke. Oňa bu 10 ýaşa baran wagtynda mana atasy Bukhara ýerýär. 10 ýaşyndaky Bukhara okymany gitýär. 19 ýyllap Bukharada okuyup alim bolýar, musulman dogully. Yani 29 ýaşaýa. Şo wagtda Mollala taniye Abdulhay Laknawi diýip Hindistanyň bir ulukon alimma. Ol Abdulhay Laknawiga bir namy beripdir. Hazreti Qosmere dahun tağsir. Allah ruhun şad etsin, jaý cennet bolsun. Bir namy beripdir, Abdulhay Laknawi kuddise sirruh. Sen fatwa beripdirsin, kağız pul şo wagtda täze çykyp ýören wagtymyşdyk. Hatta Abdulhay Laknawiň öýdi kitabynda aýtdy, evvelin haja gaýdan wagtynda hawa peýma Hindistandan minip haja gaýdypdyr da. Yani täze hawa peýma we bir teknoloji we bir zatlarny täze çykyp ýören wagtynda hawa peýma bilen haja gaýdan ulamalar berdi. Qosmere dahun tağsir maňa bir namy beripdir. Sen fatwa beripdirsiň, kağız pul mundan zekat ýok diýipdirsiň. Kağız pul çoň kağız bolansaň, gyzyl kümüş de o diýip sen şeýle fatwa beripdirsiň. Oham bir öýde kağız bolsa da min asli ýerinde gyzyl kümüş oýnaýar diýip şeýle maňa bir namy ýazýar. Oham Abdulhay Laknawi min jawabyny aýtdy, sen aýtýanyň dogrumışdyk, sizni senki göre ewirlim diýäkdany şeýle min nazariýetini ewirlipdir. Şeýle bir alim bolup gelen adam. Hatta Arabistanda maňa halal haram moratda kän zatla sorallarynda Qosmere dahun tağsire bir mohr berip goýberdirler, sen halal haramy fatwa bermeli. Şeýle bir türkmenli bir imanyň içinde, musulmançylygyň içinde ýaşan milletli, musulman dogully. Şeýle imkanatly ýok bolsa da gidip Bukhara ýal ýere 19 ýyl, 20 ýyl, 15 ýyl, 18 ýyl şeýle okuýup alim bolup gelenler. Emma biz musulman dogully bir refahiyetlimiz artdy. Bir teknolojiýiň öwe gitmekligi, aýa biz Hudaýyň ýanyna da öwe gitýärmi? Aýa bizden aramyzda rahmy gözeşdi de öwe gidip barýarmy? Ya gün biri-birimizden rahm aýrylyp barýar, gözeş aýrylyp barýar, musulmanlar zäfe düşüp barýar, diniň ýerine gelýärler azalyp barýar. Ey musulman dogully, hatta şu türkmenliň arasynda bir imanyň içinde ýaşan milletden biz. Şu türkmenliň arasynda Mesihiyet din terbiýesi berip ýörerler ba. Fezai mecazi girýärler, habaryňyz bardyr. Jawan oglanlar Mesihiyeti terbiýesi berip ýörler. Hana ak dinimiz, hana ak imanymyz. Baryp orsun elinden gasqaýtmanyrlar, namaz okuyup bolmaýar diýip. Emma buňkun öz peýgamberini, öz ak dinini bir Mesihiyet, bir batyl aqidaň ýerinde وَمَنْ يَبْتَغِي غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ. İslam dininden gayrin ýerine gelýän adam ondan kabul edilmeýär. Öyle bizim Türkmenlerimiz bir ostatlaň bir aýtdy, bir geçkar oglanlar hemiş Türkmenliň arasynda ha. Bir geçkar oglanlaryň biri bir öýüň geçkarysyny boýun alýarlar.
Oha maňa şu şekille şun bejaraqydan öýümiň bir başyna ýabşyr diýip, hemin salibiň şeklini türkmen adam türkmen ustalara şeýle beripdirdi. Şun maň öýümde ýabşyr diýip. Ey musulman dogully, biz imanyň içinde ýaşan millet däme? Hemin türkmenleň arasynda bolup duran zat taşy. Ya yeni ordat adam ştadı agzamana çekinýär musulman dogun. Düýnüňin bir ýaş oglalaryň biri aýtýar. Adam ştadı agzamana çekinýän zady. Jawan täze yetip barýan oglalla. Ey musulman dogully, häzir bir näzire bir enatala imanyň içinde ýaşan musulmanyň çağalary bağışlan aýtýan zinaga mubtala bolup häzir bir ýaş ýok öwlerinde. Bir Hudaýyň inki lanet eden zady. Sen dünýäň garaltýa, şol adamlar dünýede de yürekleri garalýa, yüzleri garalýa, kıyamatda da Hudaý Taala şolara hatta bakmaýa diýipdir Rasulullah aleyhisselam. Öde musulmanyň çağaty hatta bir haram yerden adam bir zinaga bir musulman adam barata yer ağlaya musulman dogully. Hemin yer ey bu ağır yük näme, bu günä näme men üstüme yükledin diýip yer ağlaya da şoň üstüne. Hudaý Taalaň ulukon arşy tandyrýa bir musulman adam şol işe barka. Emme bir täze ýetip barýan jawan oglalaryň ey musulman dogan hemin öz aramyzda şu türkmenleň arasynda han imanyň içinde ýaşap namaz okuyup başarmaýar diýip orsyň elinden gasyp gaýdan adamlaryň agtyk çawuklary imanla ýaşamaly oglalaryň biz näme bilen düşüpdirýäs musulman dogan? Bir näzire akyl bolýa, bir lehze lezzet haramdan sirim cenneti tatypdyň. Hudaýyň rahmetini sen tatypdyň. Kıyamatda Allah sana bakmaýar. Hani bir iman, hani musulmançylyk. Hemişe de ýaşap ýöke ýüreginde gorku bolar. Yüzü gara bolar. Kıyamatda da yüz gara bolup gopýar. Hudaý bakmaýar da musulman dogan. Hazreti İbrahim ala nebina ve aleyhissalatu vesselam bir gün perişte melekul maut İsrail perişteni görüpdir. Hazreti İsrail'e aýtdyr, sen imanly adamlaryň janyny alanda näzir alýan, maňa bir şo şekilde bolla görünne diýipdir. Hazreti İsrail bir aňlaýmak, indi bäriň özü diýipdir. Hazreti İbrahim aňyrmak, bärinmakdyr, bir ýaş oglanyň şekiline, bir ýüzi göz nurly, muhabbetli, ýumşakly, murattap ewmaşly, bir gaw ýyz kokyp duran ýagdaýda öwünde durupdyr. Hazreti İbrahim ey cennet badiýälle sen şu öz bolup gelişiň öz boljak da adama diýipdir. Hazreti İbrahim aýtdyr, indi bir günäkar adamlaň, bir Hudaýyň haramyna barýan adamlaň, bir kafirin janyny näzire alýan, onda maňa kököz diýipdir. Hazreti İsrail aýtdyr, "Muny isleme başarmarsyň" diýipdir. Hazreti İbrahim ey kököze başarar tagatym ma diýipdir. Melekul maut aýtdyr İsrail perişte, "Muny isleme başarmarsyň." Hazreti İbrahim yine ısrar etti. Ay kökede men başarar niptir. Aňryňmak diýipdir. Hazreti İbrahim aňrysynmakka. Bäriňin aýlana diýipdir. Bärsin aýlananna agzy burundan tüssü ot çykyp duran ýagdaýda, ýüzi gözi bir gorku diýen halatda, ewmaşy bir gayri murattap, bir İsa bir aňyrda bir aňkyp duran is bilen Hazreti İbrahim'iň öwünde durupdyr. Hazreti İbrahim gören wagtynda huşdan gitdir musulman dogan. Huşdan gidip bihuş yatıptır näçe wagt. Huşa gelenne öwünde Hazreti İsrail öňkü perişte bolup durup, aýtmadymmy sen tagat getirmersiň. Hazreti İbrahim aýtdy, ey Hudaýa diýipdir, sen gabr we ol cehennem we ol azaply we olu häzir dursun diýipdir. Bir günäkar adam sen şu bolup gelýän ýagdaýyň azabynyň öz boljak başga zat gerekkämiş adama diýipdir. Hi adam bir şu ýagdaýdake haýsy ýerde gelipýän, haýsy mekanyna gelipýän, haýsy zatyň izine gelipýän. Sen janyň näme ýagdaýda gider? Bir adam zina barsa, iman ýüreginden safarlýar. Şo ýagdaýda dünýeden geçse, bir iman dünýeden geçýär musulman dogan. Näzir bir musulman imanly şeýle gelmeli, ey jawan, ýalňyşan bolsaň da adam suwa girer,
Emmes o girenden soňram ewrilmän izinne bolar. Ýalňyşypdyrsyn, ýoldaşyňy allantyrsyn, nefsini allantyrsyn. Ey jawan musulman dogan, baran bolsaň da tawbe et. O ýagdaý bilen Hudaýa garşy gitsen Allah sana kıyamatda bakmaya. Hudaý tebarek we taala Erhamur Rahimindir musulman dogan. Allah bendesinin tawbasyny şo benden özünden meter begen ýa-da. Bir adam bir zady ýitirse, şon soňram tafasy nagat begen ýa. Hudaý taala da bir bendi ewrilip tawba etse, Hudaý taala şoňa şol zady ýitirip tapýan adamdan meter Allah tawba etýäni begen ýa. Hatta bir adam Subhanallah, elhamdülillah, la ilahe illallah diýip tesbih tanasa, Allah şoň tanaýan, çykýan sesini gawar ya musulman dogallar. Emma bir günahkar adam tawbe daqydan ey Hudaýa men ýalňyşdym diýaqydan bir musulman adam nale etse, bir ýalňyşanna bir gıygyryp Hudaýa men bagyşla diýip estağfirullah tanap göz ýaş etse, o tesbih tanaýanyň meter Allah bir tawbe etýäniň sesini gawar ya. Ey jawan musulman dogan, forsatyň baka tawbe et. Gabra barmakan, İsrail periştek tatışmakan tawbe et. Resulullah aleyhisselam näme diýär musulman dogallar? Lawla alla tadafanu. Ören men size bir zady açsam, bir-biriňiziň gabryna barakadan defnetmäni bir-biriňiz jaýlaman goýarsyňyz diýipdir. Lawla alla tadafanu. Eger siz bir-biriňiz defnetmän goýmasaňyz, la da'awtu Allah ay yusmi'akum min azabil qabri allazi asma'u min. Men Allah'a dua ederdim. Size öz eşitýän zadymy gabrda azap görýän günahkar bendeleň azap çekýänlerin öz eşitýänlerimi size eşitdirerdim. Ýöne ören size eşitdiňiz dige gabryň başyna baryp bir-biriňiz jaýlaman goýardyňyz diýipdir-de. Ey jawan musulman dogan, forsatyň baka. Allah sana forsat berip duka edip duran işinden ewirl. Allah sana bakmaya, gabryň binur bolýa. İsrail perişte sana şo ýagdaý bilen gelýär. Mundan aňyrda adama näme zat gerek? Adamyň gorkmaly zady, hemin başlamyzda aýtdyk, adam näzireten muamele ediljegini bilmeýär. Kıyamet gününde kim gawa adamlaryň arasynda boljakmy? Gaw ýagdaýda boljakmy? Ya dünyada gaw ýagdaýda jan berjekmi? Adam bilmeýär, emma alametler vardır. Sen gawlyklardan daş düşüp ýören bolsaň, gawlara gaşyň goşul. Hudaý taalaň dostlarynyň arasyna goşul. Allah da sana forsat baka tawban kabul etsin ta kıyamata o ýagdaý bilen gitme musulman dogan. Hudaý tebarek we taala hemme aýdan eşdellerden kabul edip hemmemize amel tawfiqini bersin inşallah. Mowzumyz musulman dogallar, adam näme ýagdaýda nirde dünýeden geçýärini bilmeýär, emma ona bir alametler bar. Resulullah aleyhisselamyň mübarek sözleri: "Kema ta'işuna tamutun." Näzire ýaşasaňyz şo jere dünýeden geçersiňiz we näzire dünýeden geçseňiz de şo jere kıyamet gününe turarsyňyz. Allah hemmemizi gawlykda ýaşap, gawlaň arasynda ýaşap, kıyamatda da gaw ýagdaýda bolup, gawlaň arasynda gopmak Allah hemmemize nesip etsin inşallah. Bir tezekkür özüňiz eserliňize de eşitdirin. Peygamberimiz aleyhi afdalus salatu vesselam aýtdy: "Kıyamet gün bolanda sogaplarynyň arasynda bir adam günni 100 gaýtar subhanallahi we bihamdi ýeňiljek. Subhanallahi we bihamdi. Özüňizde bernamaňyzda goýun, eseriňize de eşitdirin. Bir adam günni 100 gaýtar subhanallahi we bihamdi aýtýan bolsa, kıyamatda şondan aňyrda afzal sogap getirjek adam bolmar diýipdir Resulullah aleyhisselam. Meger şoň özü ýaly ýene bir 100 däne aýdan bolsa o bilen deň bolar. O başga bir bulardan edafara gaýdan bolsa o olardan ewe geçer. Ýogsam şoňa ýetjek adam bolmar diýipdir. Günni 100 gaýtar subhanallahi we bihamdi. Allah hemmemize amel tawfiqini aýdylan eşdellerden kabul edip hemmemize amel etmek nesip etsin inşallah. Ötellen ruhsat bolar ýaly bir alham işgulhu laqib. Eserde daşarda kulak atallan merhumlarynyň ruhlaryna dua edersin inşallah. Wassalamu aleykum ve rahmetullah ve ahiru da'wana enilhamdülillah. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر
به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.